Salam edildiler, hemmäňe-de YouTube kanalymda hoş gördük. Ilki bilen özüm barada tanış edesmeler. Men Sarahan, eýýäm 7 ýyl bäri Hatay Halk Respublikasynda bilim alýarym. 1996-njy ýylda Mar vilayat Murawy Turawyna dünýä geldim. Çagalyk hemde ýetginjeklik döwrüme Murawy Turawnyň özüne geçirdim. 2013-njy ýylda orta mektebi tamamlandan soň Hatay ýerine gidip bilim almaga bir mümkinçilik töredi. Hatayda men Hatay dili edebiýaty öwründen bakalavr tamamladım. Lingwistika öwründen bolsa magistraturany şoly tamamladım. Nesip bolsa şu günden beýlek Hatay dilini öwrenýän ýa-da öwrenmäge başlajak bolýan ýerleşlerimiz üçin Hatay diline degişli gerekli bolan materiallary türkmen diline ýazgy edip size ýetirmekçi. Bilşimiz ýaly Hatay dili soňky döwür daşaryrt adamlaryň iň ýekin edip öwrenýän dilleriniň birine öwrüli. Şol sanna türkmen ýaşlarymyň arasynda da Hatay'a gidip Hatay dilini öýtse bilen bilim alýanlaryň sany ýyl saýyn artýar. Bu videony düşürmegiň esasy maksady, ýani türkmen ýaşlarymyz Hatay dilini öwrenenlerini türkmen dilini öýtse bilen öwrenip okap boljak materiallaryň ýetmezçiligi diýenligi sebäpli azajyk kynçylyk çekýärler. Şonuň üçin bilýän zatlarynyň baryny videoya edip siz bilen paýlaşmak isleýärdim. Bu düşüren videolarym size azajygam bolsa Hatay dilini öwrenmäge kömek eder diýip tamam edýän. Her düşürilen videoda peýdalanan materiallarymyň mazmunyny aýratyn bir PDF faýly edip taýýarladym. Olary özüňiz görkezlen saýtdan mut indirip alyp bilersiňiz. Onda näme? Gel bile kämilleşeli.